Mutlu vatandaşlar. Men ýalnysja sizin bilen açyk efir etdim. Inni şol açyk efirin dowamyny etmesem ýagdaýlar üýtgedi. Edil men efirinden soň Vatan Habar programmatyndan Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedow ahir çykdy. Bul bir hem gowy alamat hem ýaman alamat. Gowy alamat näme? Biz konstitusiýony tupikdadyk. Ine dün Türkmenistan'a gelen Nemes, Rus ve Indian doktorlar gitti diýmek bir ýagdaýyň bir tarapy ýykyldy. Ine muny ýanky ortaň diýişýär atkaça edip, uko zat urup ýüllerine gowy seretseňiz çep gözü gyşaryp gidenler. Ine şunu 5 minutluk kresloda oturdup, ýanky men öňkü çykyşymda aýdyşym ýaly, bize görkezýär, şunu jan sağlygy gowy diýip. O näçe şeyle görkezýär. Egerde jan sağlygy gowy ba bolsa, onu ýüredik görkezerdiler, ona bir atyň ýanyna baryp görkezerdiler. Ya bir zat açyp, ya bir zat edip görkezerdiler. Muny uko zat edip, ýani agyr ýagdaýdan çykaryp 5 minut görkezmeseler, Türkmenistan halky galar we şuny basyp alar diýip gorkdylar. Ýani şonuň üçin muny gaty çalt ýagdaýda görkezdiler. Ine şol biz edil 9-nyň içinde konstitusiýanyň tupiğe düşdük. Şol ölen bolsa biz konstitusiýanyň tupikde bolardyk we şunu bir zat bolan bolsa biz hakykatdan hem konstitusiýa bize hiç halda ýanky kanun esasında hereket etmeyene yol bermeydi ve şol hukukly ýagdaý bolup geçdi. Bu näme alamaty? Bu diýmek Türkmenistanyň prezidentiniň eden cinayet işleri Türkmenistan tupiğe getirdi. Hem konstitusiýon uğurdu. Sebebi şu ýanky agyr ýagdaýdan çykyşy 5 minutluk görkezişleri diýmek hemme problemler çözüldi. Bulun göregli, bul ölmeýän kaşy bismiyatny, muň iňesini tapmaly bir ýerde. Ýok. Ananam. Bu ýagdaý gatagyr. İstenlik wagty ýene de koma düşüp bilýär. İstenlik wagty ýene de ýürüni tutup ýykylyp bilýär. Sebebi bul bir tarapdan yerini ýetirişi hökümet, prezident, beýlik tarapdan premier ministr, bu tarapdan hem halk maslahatyny ýol boşdy. Hemme edilmeli boşlar öňüne alyp, giýje ony 24 saat işlemese bolmaýar. Muň oraya işlemene saglygy ýok. Şu saglyk häzir saglygy bilen şu bir günem işlemler. Şonuň üçin bir gün görner de onuň ýatar. Ýene 3 gün görner de 2 hepde ýatar. Ine şul ýanky ýarym ölüm ýagdaý bilen biz dowam ederiz. Türkmenistan ösmez. Biz bir tupikden ikinci tupiğe gideriz. Ýanky bir tupiğe diýişik geçdik, inni ikinci mundan bu üç tupiğe gideriz. Sebebi biz siyasat tupikde, biz iqtisadi tupikde, bar pudoklar ýykyldy. Biz sosial tupikde. Inni adamlara kömek ýok. Bize gelecek pullar ýok. Bizde bir ýanky bir jadowy gelip bir palçyka falan şey dämese pul gelmeýär içeri. O 150 milyon dolar aýyna gelýän pullar diňe hökümeti zordan saklamany ýetýär. Özüşü, pudoklaryň özüşüne hiç ýanky finans ýok. Daşyndan bize berjek finansam ýok. Sebebi bizi gollayan döwletler özü agyr ýagdaýda. Kim? Russiýa agyr ýagdaýda. Türkiýe agyr ýagdaýda. Ýewropa döwletleri bize pul berip bilýär. Amerika döwletleri bize pul berip bilýär. Ýa-da demokratik institutlar, finans institutlar berip bilýär. Международный валютный фонд, yeni beýleki, olar bermedi. Biznesmenler hem çağırıp gördü, olar pul berenok. Muň hemme ýer tupik. Şondan bir ýüregine alıp ýykylyp ýatýar. Tiýe çykala ýok, çykylgy tapanok. Şondan muny ýaraw bolmasa da ukol edip aýaga aldyrdylar. Halka görkezip, bolmasa halk şunu baswalarda ýanky Türkmenistan demokratik ýoly giderdi. Ine şondan gorkýan. Şonuň üçin muň çykyşy ine hemme zat öňkü ýaly düzelýär däl. İstenlik moment ýene gidibilýär. Sebebi muň öňüne alyn ýüki, ýürüyen ýükü gatagyr. Ine şonuň üçin konstitusiýa boýunça 2 möhletden köp prezident bolmalylar diýip öňbady. Sebebi diňe prezident wezipetini 2 möhlet ýerine ýetirsem fiziki gücüň ýetme. Ine şonuň üçin keypine edilen okşalatlar. Bu bolsa ömürlük prezident wezipetini, ömürlük kabinet ministriniň ýolbaşynyň wezipeti, kabinet ministriniň ýolbaşynyň wezipeti diýmek
Giyice onu şertler verip, yani şertler çözüp, çözgütler berip, Türkmenistan'ın iqtisadiyetini, pudokları, sektorları, yani hekimler bilen işlep, yoldaşlar bilen işlep, çözgütler verip, Türkmenistan'ın dişi olsa aylanıp, hem yerde gözün bilen görüp, ekspertler bilen aylanıp çözgütler vermeli. Hani ona sağlık var mı? Halk maslahatın yoldaşı. Bu şu yerde de kanunun üstünü işlemeli. O yerde yaman köp işler var. Anladın? Dinle prezidentin borcunu yerine getirmek için 20 tane borç var. Linyalı. Yani punktlu. Onu başarmağa anırda dursun. Onu birini olmuyor. Yine şunun için haçan da sen eğer de bir zat ediyen olsa, bir 6-7 işiniz olsa, sizden yetişmedeniz, şol edilmeli vacib iş sizi stres dörüdüp yürümü durduruyor. Öyle yani. Yine şu zatların muhteçe Türkmenistan'ın prezidenti bilen. Biz hiç kime ölüm istemdi. Türkmenistan'ın prezidenti Cantan olsa biz şunu arrest edip tutsağı koyup cinayete çekmek. Şunun için bize şunu cantanlığı gerek. Ya şunu tutsağı koyup bütün halkın önüne, bütün dünyanın önüne cinayet işini edip yani şunu kariyetin üstüyle şunu cinayet cezasını çeker yani edecek. Şunun için bizim maksadımız bunu öldürmeliler. Bizim maksadımız şu ölün ýagdaýynda konstitusiýon tupiýe geçip başga bir oýunlar başlaýar. Ine şonuň üçin häzirki ýakyn günlerde Türkmenistanyň hökümetiň içinde bir topar çalışmalara ünsürer bolur. Indi bu zatlaryň ýa-ni gizliň oýunlaryň Berdimuhammedowyň netijeleri näme? Netijeler şeýle. Berdimuhammedowyň ýagdaýy fiziki taýdan gatypes. Bunu atkaçada zordan çıkardılar. Mu bir mühlet gerek, yani 7-8 gün reanimasyada yatan son mühlet gerek öğünü vermeli. Demek bu gelecek 20-30 günde bir işin adamdı. Ama pakoy olmadı. Hakikatten ama olsa şu bolun ýagdaýynda meclisin ýolbaşy çıkıp komisiýa döredip, yani bunun sağlığına jogap beriljek ekspertler komisiýa döredip bütün halka ýaýratmaly. Şu ýagdaýy gaýdyp işe gelip bilmez. Teýär şu roýal ýagdaýda ýene işläp ýörse ýüregi durur. Sebäbi ol nagruzkalar, o kynçylyklary çekip bilmez ol. Sebäbi prezident bolmak ýa-da ýolbaşy bolmak ansatdyr diýip pikir edýär. Ýerine ýetirji Türkmenistanyň hökümetiniň ýolbaşy şol krizisde hemme sagatlarda gelýän problemlaryny çözmek üçin bu giýje ony işlemeli. Oma saglyk ýok. Olu yerine yetirci ministrler ya kabinet ministrlerinin ornmasarı olar ünsverin bolsaňyz killetine mazdık bilmeýär. Diýmek olardan inisiatiwa çözgütlerin ýa-ni variantlaryny dinlenmeýär. Olar diňe ýazyp oturýar ýürüne seretmek näme diýse. Diýmek ol öz üstüne hemme çözgütleri ally we şoňa wagty bolman soň ýüregi agyp bu ýykylar. Yetişmedi. Teýär gatky mesele. Döwletiň problemleri uly. Ine häzir ikisi polny zawal. İkisi bir ýa-ni doğru meşhurda geçirilmedi. Diýmek sentýabr oktýabrdan noýabrdan bize aşyklar başlar. Ondaşyndan häzir moşly kriz gelip otur. Bundan çykyp bilmeýär Berdimuhammedow. Ine şonuň üçin bu esasy ýagdaýy öz ogluny halkyň arasynda Çiburaşka ýa-da Serdar Berdimuhammedow kanun bi kanun ýolları bilen gatşat ýagdaýda prezident edip bellemesi mun ýoly ýok. Şonuň üçin Büyük Türkmen halkı, biz diňe ötmeli, biz hiç halat etmeliler. Yıkıldı, yıkılmadı. Bu bir zady görkezdi. Biz güreşe güýçlensek yıkılıp başlady bu. Öz saglygyna, ýa-ni saglygy yıkılıp başlady. Biz mundan meter güýçlensek şol ýene-de yıkılar. Ol bir logik element tanılar. Şonuň üçin ine şol biziň beren maglumatlarymyzy hiç haýtam ýalan. Şu beren maglumatlaryň iyidir ve bunun sağlığı için bütün dünya medisinalara gelip bunu reanimasyondan çıkardılar. Onu bir gerek çıkaralım, iki gerek çıkaralım, üçüncü gerek eyyem her gerek kıyın var. Şunun için biz muhasebe etmeliyiz. Sağlığı bağır yok, biz diktatör sistemini ayırmalı. Ve diktatör sistemini saklap durun adını ayırmalı. Şunu şu Berdimuhammedow kurban oluyor. Erti Serdar Berdimuhammedow tapawy ýok şonu. Bir gün Raşid Meredov tapawy ýok şonu ayırmaly. Bizim maksadymyz şol.
Biz nemedisin ekspert der, näçe ýaşaýajagyny biljek bolup biz killemizden döwürdik. Bizim esas maksatymyz demokratik ýol bolmak. Indi men siziň soragyňyza jogap berýin, soragyňyz bolsa, şu gysgaçyk efirde. Вы же говорили, вам не важно, где он и что с ним. Все равно нужно менять власть, и вы будете для этого делать. Теперь это что? Шаг назад? Ни в коем случае. Мы будем менять власть. Он есть, нету. Заговор идет, нет, разницы нету. Потому что мы меняем политическую систему страны. Мы должны ее поменять. Она сделана для одного человека, вертикальная. Власть диктаторская. Этот человек, который является и президентом кабинета министров, и председателем Халк Маслихаты, национального собрания, забрал все в одни руки. Естественно, судами он давно контролирует. То есть он все 3 ветви власти забрал. Нам его или кто-то вместо него встанет, неважно, надо убирать. Поэтому борьба только набирает обороты, еще сильнее будет продолжаться. Yurt içinde asla bu dağıtlardan halkın haberi yok. Atı doğru. Yine seyredin. 9 gün şula adam yitti. Eğer de şula adam sağlığı bar olan olsa hükman gelirdi. Gördünüz mü? Korkucuğuna bunu edil 10 minutlık okulup çıkardılar, onu döküp çıktı. Yine de hayadır gidenler. Yani medisina kömöğüne. Yine şuraya bu korkuya. Yüz keşfini öğrenme olsanız şun sultanamaları belli. Yine mediklerden sonra olur aydar. Yüz keşfini öğrenme olur aydar. Olur kim yani reanimatsiyadan ya ağrıyadan çıkan olsa yüzünden bellidir. Haqi sözlü. Gurbanul geçen yıl ölü deyip halkı ministerleri bağırlap görüp bu yılla hiçbir sesi çıkmasa serdar koyacak bolup edilin yok. Olu ne? Sebebi yine doğru demeli. Yani onun argumentler var. Ol häzir ykdysady kyn ýagdaýda we opozisiýanyň galan ýagdaýynda halkyň garaşyp, ýani halkyň galjak bolan ýagdaýynda olar ýaly oýunlar etmek. Ol oýun etjek bolsa göneder, näme ol gizlensin onuň üçin. Näme diýse-de bolup dur häzir. Halk maslahadan möýüdi, ýani prezidentim möýüdi, beýlekem möýüdi. Islerini kanuny, islerini kararyny geçip bilýär. Näme gizlenip etsin şonu. Ol 14 aprelde eden bir düzgünçülüğünü gizlenip etti. Indi şonu edenden soň indi o öňüne durulacak zat ýok. Öz itini deputat etse-de döküp dururlar 3 tane ýaşly gyýryp başlar. Hemmedem elini aldyrar. Şoň üçin bu gizlener ýaly hiç nämes ýok. Ýöne şunun mümkinçiligi bolman soň, ýani 9 gün biz gatul riskde bolup, ýani mümkinçiligi bolman soň, ine şoň üçin häzir döküp çykdy gorkujugyna. Bunu edil ýani wraçlar bir näçe günden bäri, ýani 7-8 günden bäri wraçlar üstünde işläp bunu çıkardılar. Eğer bütün dünya wraçlary, Germaniýanyň, Indiýanyň, Orsiýanyň wraçlary bu keypini etmediler. Ya Volodin keypine gelmedi. Volodin ol normal ýagdaýda gelen bu ýaly gysgaly ýagdaýda hükman geldi. Gördüňiz-mi? Sebebi biz riskin içinde boldyk. Murat Gıcıç, konkretli habar yok mu? Bir hepde beri habar var, yine gördük yalnızca. Bunu ukollar edip, birinci gün çıkaracak olurlar. Yani 4. gün, 5. gün beri şun üstüne wraçlar işlep, bunu 3 tane topar olup, yine ahir çıkardılar. Yönü o demek, yani gavurdan çıkaran oklar. Bu ýagdaý hälen ağır. İstendik vakti gidibiler. Biz yolumuzu berkira etmeli, güýçlendirmeli. Şoň sebäplen ine şu bizim işlerimiz şoň saglygy. Näçe köp galdap ýürügem öýünden durup galýar. Şoň üçin bu saglygyny biz kesipdiýär. Biz güýçli işlemeli. Biz bundan beter öňütmeli. Biz bundan beter halkymyzy oýundurup güýç ýygnamaly. Biz häzir hiç bir güýç ýok halkyň. Indi daşyna güýç emelegeli. Bu içinde güýçläp başlady. Şu iki güýçlük uyuştursak şu iki güýçi halkyň içindäki we daşyndaky ýaşaýan adamlaryň onu bir gaty güýçi bar. Onu saglygy görürseňiz, biz tapmasam derdim Muhammed. Şoň üçin biz oň saglygyna da seretmeli, oň burşuna da seretmeli. Biz diňe öwrükmeli. Bizim wagtymyz çäkli. Biz 30 ýyldan bäri dur, birini öňe ötmeli, biz giýje alýar.
Murad aga, men 2000-nji ýyla Türkmenistana gaýtdym. Aslan kral ýa-da. Häzir Dagestanda ýaşaýan öýlenim 6 çagam bar. Aýalym Dagestanda, biz Türkmenistana diýmek isleýäris. Aýalym bilen bolarmy ýa-da ýok? Aýalyňyz Dagestanly bolsa, onuň ýa-ni şertleri bar. Arda ýa-da suwd edýäňiz çaglaryň sizinki çaglar Dagestanda dogulun bolsa, siz Türkmenistanly bolsaňyz, onu çaglaryňyzam, aýalyňyzam ýa-ni ýürüýte gurnulan şertde arda edýäňiz we ardyňyz hökman suratda ýa-ni kabul edilýär we ýerine jogap berilýär. O jogap pozitif bolar, sebäbi bu sizin maşgalaňyz. O гражданство сразу bermediler ýöne. Yani olsan diýişýär wit na жительство, ýuwaş ýuwaşdan soň гражданство bersen bolýar. Esasy sizin nikah hatlaryňyz, sultanlaryňyz bolmaly, şo sizin maşgalaňyz we şo çaglar sizinki diýip. Ine bir ýerde Watan Mukaddes Salam Murat Gurban size birje haýyş, siz öz şahsy pasportuňyzy öňkü çykyşyňyzda ýanyňyzda alyp ekranda ähli suratlaryny görkezin. Siz näçinji ýylda nigden çykdyňyz we şu wagty ýaşaýan döwletiňizde ikinji giriş wagty bizi düşüklendirýär. Düzüklendirýär. Sebäbi siz şuny dogry ýerine ýetirmeseňiz, size edil adamlar ynam bildirip baranok hakykatdan da sizin nähili adamdygyňyzy bilemzok. Sag bolun. Men öňkü çykyşymda görkezdim. Siz bir zada düşünmeli. Bildiň görkez, pasportuň köz, o bir näme görüňiz? Siz maňa ynanmasaňyz, seretmän. Men size özümi reklama edemok. Men size ine meniň üçin galyň diýemok. Siz watan üçin alýaňyz, siz öz bagtly durmuşyňyz üçin alýaňyz. Dogry düşünin. Men pasportum, men görkezim bir gerek, men kiçilik görýän, ýene her gerek görkezip durmaly. Dogry düşünin. Kiçilik diýenim diýmek siz maňa ynanamyzokda. Şondan eger maňa ynanmasaňyz, onu ynanmaň öz hakyňyz bar şoňa. Menim hakym bar pasportum görkezme diýäli. Onun bir başga tarapy bar. Men pasportumy alyp, nomerini alyp, zat edip maňa garşy işläp bilýärler, bilýärmisiz? Men bir gerek eýýär görkezim şonu. Ýürüýte iklimi görkezim. Şol maňa sorag berdi. Şo wideony seyredim, şol erkin sesde Klimov men düýüji badyr, şo suratam badyr şonu. Seyredim şöyle görkezim men. Indi her ýerde görkezip durýar. Ýene de siz maňa bagly bolmaň. Men sizi täze durmuşa eltip size direk hemmerat etmem. Ýok. Men ýol görkezýänleriň biri. Ýerti men saýlanmada mümkin saýlamarsaňyz, onuň gaty dogry. Güýçden güýçliňi saýlan. Men ahirki wezipem mejlisiň bir deputaty bar. Boldy, mundan beter men tanışdyramam. Şonuň üçin siz maňa bagly bolmaň. Siz menim diýen zatlarymdy men sizi oýundurmak üçin aýdýan. Edir men hataryma goşulyp arkamda beton ýal durup onu ýalat beripken, siz gul bolýaňyz. Men ýene size diktator bolýan. Ýok. Maňa ynanamyzokmy? Ynanýanyň ýerine ýören ýa-da şonu dinleň ýa şonuň maslahatlaryna gulak asyň. Men şonu edim. Men size ynandyryp her gerek şuň pasport diýdiňiz. Ýene 3 aýdan ýene bir tur, ýene bir pasportuň bolsa, sen 3 aýda Türkmenistana bardyň diýip plan aýdypdyrdy. Men Türkmenistana barýan bolsam, men näçip galyp Türkmenistanyň prezidentine garşy gideýin. Men MHM işgär bolýan bolsam, men idiotmy? MHM işgäri ýamanlap ýörür. Birinji çykyşymdan soňuna çeldi. Ya olar idiotmy? Men çykyşlym, men olaryň işgäri bolsam, men durmaýarym. Siz MHM işgäriniň bir gerek döwleti prezidenti MHM'ni tanqid edişini eşitdiňizmi? Her wagt sypyp gaçýandyrlar. Senin döwlet baýgany sypýandyr. Hiçbir şol Türkmenistan prezidenti tanqid etdimi? Ýok. MHM'ni tanqid etdimi? Ýok. Näçip? Soraň özüňe. Şu ýaly. Egerde meniň hereketlerime göre siz baha berip bilmeýän bolsaňyz, onu men pasport görkezilmem sizi ynandyrmaz.
Sizin öz kelleňiz ýerine bolmaly, analitik tarapdan siz analiz edip öwrenmeli. Men diýen zatlarym, edýän hereketlerimi, ýazýan hatlarymy, bütün dünýäde Türkmenistanyň prezidentine nähili ýüzkeşmini görkezýändigini siz bilmeli. Edil ýalňyza çykyş etdim. Men bütün dünýä finans we institutlaryna ýüzlendim. Türkmenistanyň prezidentine pul bermäň, beren pulumuz puç bolar sebäbi force majeure dörýär we şo pullar ýiter. O Putin'in Yanukovyç'a soňky günlerine 3 milyard berdi, şol ýaly ýiter. Eger men emkemi şäher bolsam, ýa Türkmenistanyň proýekti bolsam, kim men şonu aýdarym, ýa maňa aýtdyrlarlarmy? Kelleňi açyk işledim. Şonuň üçin her kim bir zat diýer. Her bir ýalan zada men jogap berjekler. Eger de şo ýalan zadymdan bir tane argument bar bolsa men hökmen jogap berin. Ýöne argumentim ýok onuň ýalan zatlaryna. O nämçe men o zada wagt ýitirin. Şonuň üçin Türkmenistanyň pasporty ba men elimde. Men Türkmenistanyň grajdany. Men pasportynyň limiti ýok. Haçan uturjagy. Men elimde şo pasport. Şonuň üçin men 2005-nji ýylda Türkmenistanyň gaýtdym, şondan bäri giýirilem. Giýjek bolup köp tynlaşdym. Giýilmedim. Eger men şonuň işgäri bolsam ýa ýene zat bolsam, men hökmen giýerdim. Giýilmedim. Men Türkmenistanyň pasportuna bardym, pasportlaryny ýüzünden atmagy. Konsulun maňlyny gelmejek boldum. Entek düzeler, garaşyň hemme zat gowuluşar diýip meni ýa gıraýyrdylar. Bolmasa men taşlap gaýtjakdym şo pasporty. Şol ýaly bizar boldum, bark bilmän. Şol ýaly gaharym geldi. Diňe men däl, hemmeleriň şeýle gahary geldi. Prinsipe gitdim, şo Türkmen grajansyny aýryjak bol. Ýöne bir sanada maslahat berdi, bolýar bir ýyl garaş, düzelmeli. Ondan oturdum da seyretdim, düzelmedi. Şu özüm goşant goşup şunu düzeltmesem, ýa-ni halky galdyrmasam, halk bilen bile etmesem bolmaz diýip ine şoňa ýüzüm. Şoň üçin pasport görköz, bilding görköz, zadyň görköz. Ýadyňyzdamy? Men Türkiýe baryp Dur Sultanyň ýa-ni adwokatlaryna baryp güleşende, men şo ýerden çykyş edýärdim. Ýa-ni oly çaryna ýaly bilding görköz, zadyň näme gurulny diýär. Men hiç bir ýerde sizi ağırladım. Bana inanmaz ýaly. Şonuň üçin men her wagt giň görýärdim bizim halkymyzdan. Hökmen bir zat edende videosyny ýa bildini okudýar. Näme sözüni hiç şart bolmaýar. Näme inam aramyzda da ýokmy? Onu bir inanmasak, onu biz näme ferk edýär? Onu näme men sizi agrylyga çağırýar. Her gerek eger men bildiklerimi, ýa pasportlarymy görkezip durmagy bolsam, onda näme men öňe çykýan? Ýa men şol ýaly bir akmak sizi ağlap sypaçylyk edip siz görüp dursaňyz hemme çykyşlaryny. Şundan beter şol ýa açyk çykyşlarym, açyk diýen sözlerim inanmasaňyz men sizi hiç wagt inantyryp bilmem ne pasportum bilen. Häzir pasportumy görkezip, edir bir aýdan ýene bir çykyş edip aýdar, ine Türkmenistana wagt gaýtdy diýip. Ýene görkez diýersiňiz, ýene görkezerim. Ýene onsoň men ýene oýnatyp bolam. Näme gerek? Maňa inanmasaňyz, inanýanyňyzy herek edin. Men size maňa inanyň diýemok. Men size indi bulşulukdan çykaly bir özüňizi uwajat edýän bolsaňyz, özüňizi sinýän bolsaňyz, watan gerek bolsa, dogan garyndaş gerek bolsa, baxt durmuşlar gerek bolsa, hereket edin diýip çağırýar. Ya DVT girin diýip bir aýdýarmy? Her gerek ine DVT girin biz nime etmelidik? Ýok. Giýretiňiz gelse girin. Giýretiňiz gelmese şu isleýäňiz girin. Men çağırşym şol. Her gerek pasport görkezip, nime görkezip, bildiklerimi görkezip. Men näme bilýärmi? Diýmek siz maňa inanýar. Diýmek onu siz maňa seyretmem. Diýmek siz tomuşyk muny maňa seyredýär. Maňa tomuşyk gerek. Maňa men ýaly görüşýän gerek. Men şolar bilen bile galyp, şonu etmesem, men bar edýän işim nol. Men şoň üçin şu pasport meselesine men şeýle jogap berýän. Men prezident kandidat diýär. Men bir topuň lideri. Men şu topuň lideri bolmak üçin men programam bar. Alyp barýan işim bar. Maňa agzalar inandy. Şu neçeli agzalar padwat etmem gelýär. Şolardan soraýyn. Gurbanow kim diýär? Söz berýär, ýerine ýetirýär, ýetirmem. Soraň şonu.
O men pasportumy görkezenim bilenem. Men eger işleri yerine getirmedem, sözüme tapılmadam, men görkezenim näme? Hiç nada edemem. Лина Вэл, вы же говорили, вам не... Так, это я ответил. Все, больше вопросов нету. Şunun bilen men gysgaça efirimi utoryan billek geçmeldat. Ahir Berdimuhamedov çıktı. Biz onu talep ettik, çıktı. Ahir çıktı. Bunu ukol edip özüne getirdiler. Yüz köşküne serdim. Tuğutnamada yüzünde bağlar. Ilaytada çep gözüne serdim. Yüz dağı gıyşak edipdir. İnni ınınmadama da mediklerden soran şun suratını ayırma kalır serdip soran şunu da. Şunu size aydar. İnni şul adam yarı pes. Bu fakt. İnni şul adam esas maksadı gatı çaltmakta Serdar Berdimuhamedov yola koymasa öz sağlığı bilen bizim bilen görüşüp bilmiyor. Biz näme etmeli? Biz şu pursatdan peýdalan hereketi güýçlendirmeli. Biz seretmeliler bu diýirim bir sistem anaýmaly. Şu Berdimuhamedov şu sistem ýolgoş. Şondan bir sistem ana. Serdar Berdimuhamedov şondan bir şu sistem ana. Tebe şu Berdimuhamedov diňe öz diktator dälmi? Seredim. Özü agyr ýagdaýda boldy. Eýýem täze uruşlar, täze söwüşler, täze periwarotlar gitdi. Ýene de şu diktator ýolda. Bize şun duruşunu çalışmaly. Şonda bizim wagtymyz ýa. Şonda biz her kim döwlet gurulşyna wes bolar. Her kim bir zat çözüler. Her kim elinden bir zat geler. Her kim öz kanununy alyp arky Türkmenistanda ýaşar. Her kim biznes etdiler. Her kim iş alpdylar. Her kim aýlany alyp nowatda durmaz. Produktları dökülüp durar. Türkmenistan döwleti öser durar. Bizi bar dünýäde syýlarlar, hormat oýarlar. Ine şol boljak. Şonuň üçin beýik türkmen halkyny diňe sag bolun.